Olimpiadaň açylış dawratyna çykyş edenler oňa gatnaşyjylaryň ähletine uly üstünlükleri, bäsleşigiň netijeli geçmegini arzu etdiler. Gutlaw çykyşlaryndan ygtalşy berqarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiziň paratatly baş tutanlygyna daşky gurşagy goramak we ekologiýa awadançylygyny pugtalandyrmak babatda alınıp barýan işler dünýä nutgalykdyr. Hormatly prezidentimiziň ýaňy ýakynynda Dubay şäherine Birleşen Milletler Guramatynyň howanyň üýtgemegi barada çarşuwal konwensiýasyna gatnaşyjy taraplaryň 28-nji maslahatyna Belent Münwerden Türkmenistan ähli metan borçnamasyna goşulýanlygyny resmi taýdan eglan etmegi aýratyn bellärilikdir. Yurdumyzyň hemde daşary ýurtlaryň ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasynda geçirilýän açyk halkara internet ekologiýa olimpiadasy ýaşdan kämilleşmegine, geljekki hünärmenleriň dünýä garaýşyny ösdürmekde möhüm ähmiýetlidir. İkinci açyk halkara internet ekologiýa olimpiadasyna daşary ýurtlaryň 17-sinden 63 ýokary okuw mektebiniň, şeýle-de ýurdumyzyň 26 ýokary okuw mektebiniň 479 talibi gatnaşdy. Onu populasiýalaryň ekologiýasy we biosferasy, adam ekologiýasy we häzirki zaman ekologiýa meseleleri, fenagat ekologiýasy, ekologik monitoring, ekologiýa kanunçylygy we halkara guramalar bilen baglanşykly ýumuşlar hödürlenýär. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly her bir döwletiň we jemgyýetiň sağlaşykly ösüşi ilm bilen aýrylmaz baglanşyklydyr. Şoňa görä-de garasy döwletimizde ilm ulgamyny kämilleşdirmäge, şol sanyny tebigy we takyk ilmi ugurlary, ekologiýa bilimlerini ösdürmäge uly üns berilýär. Ýaşlarymyzyň ruhy, ahlak, medeni, aň, bilim we beden taýdan ösüşine uly ähmiýet berilýär. Çünki ilmli, bilimli, sagdan ýaşlar döwletimiziň kuwatly güýjüdir, nurana geljegidir. Bäsleşige gatnaşyjylar şeýle giň erimli ilim bilim öwürtmeleriniň başynda duran gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň il ýurt bähwitli, dünýä ähmiýetli işleriniň hemişe üstünliklere beslenmegini arzu etdiler.